Elemek vatandaşlar yürütüne şu halkara sergide biz sineşine diyali BMW brandinin bir yurdumuzdaki resmi ziller yani Aftahaus Gembaha Hocuk Cemiyeti'nin hünermeni Hıdır Anay. Hıdır selamun aleyküm. Aleyküm selam. O mutaplan. İlkülün acayip bayram çıkma tüysürük mutluyat. Ne şumatiyim niyat sorayım. Germanya öğrenim bolan BMW avtoloğunun dürlü görünüşleri şu sergiye getirdin. Şu sergide näçe görünüşler var? Sergide X7 görünüş var, X3 var, X4 var, 3 görünüş. Hem mesela crossover Jeep'da Jeep. Ha. Ondan bu X7 avtoloğu kısamlı 7 adamlık. Ha, yani maskalı bolup turmak için niyetlenen näme? Edilöyle. Şimdi şu X7 maskalı için niyetlenen avtoloğun bir ayrıtınlıklarda ortuna bir gıtaza belli yani bir Thomas Sulamı daha da düşük olur yani. Ayrıtınlıkları mun hemmelerde başlaydı. Masaj nasizenya, avduf, padagraf. Bu 7 adamlık sizeni öňe Operatörüm nädir? Siz içkin görköler yürütüne şu taýda düwmen basya. Öňündäki oturuş tonky ýerindäki niyetlenen oturuşmy tüýüşüp näfine işine diýäli şu taýda ähli amatlıklar yerleşdirilen. Bundan başga da içinde dürlü ähli amatlıklar we ähli mümkinçilikler we ina düwmen bassyk birini ýerine yerleşýär. Bu ýerde ýani sorucu avtolog gapyny ýapanda hökman suratda gaty ýapmak derol ýok. Avtomatik ýagdaýda ol özü ýapylýar. Bundan başga da näme? Hadyr şu ýene bir aýrytynlyklar bardy. Belki olar dogrusynda bir belläk geçer ýani. Aydymsal akustikasy insan model Bauer Wilkins brendiniňki. Bu hemmelady insan neme model bolandan bundan 2 görnüş, 3 görnüş ama Harman Kardon, Bang & Olufsen ýöne iň gowy halan ýani Bauer Wilkins diýip hasaplanýar. Ha, ýani mum çıkarşı, bazırşı hemmelady gulýalar. Şoň üçin her kim gowy ýani brendi we VIP ýalak gidýär. Aňarbaşy görüşü şu kolonkalar bolýar. Indi hyzyr şu ýerde bir ýene bir gyzyklandyran ýadatlaryň biri ýa-ni bir avtoloňa gelemde bir hatam bir ünsüm çekdi-de içine girip oturanda eýem şu dolandyrjynyň özi avtomatik görünüşini oturýan öwde sağlap bolýan bolmaly. Sağlap bolýar. Edilöle o hemmelady mana. Ba. Hemme zat yürütü adam üçün niyetlenen nitege mat dogry bolar. Ondan hatyr bizde şu ajaýyp portatda ýene bir ýola şu bayramçylygyny tüýsürük notlaýat. Geljek hem alyp bar asly kärändiň üstünlikle hem rawol ma tüýsürük ardy edýät. Ondan mährumatna nasy bizine şu BMW X7 kıtamly avtologyň içinde dördüle mümkinçilikleri ýa-da video görüş harakaty ýetirmekde şu ajaýyp portatda gepleşmekde dowam edýär.